Salam. Yaşlıkda qabat gelýän söýgü her kime bir ýola salýan ekeni. Adam ömrüne bir gezek qabat gelýär diýilýän doýgy mende de boldy. Menem söýdüm. 7 ýyllap halaşan oglunymyň maňa beren sözleriniň, wadalarynyň yalanlygyna hini de munanasym gelen ok. Emma 7 ýyl halaşyp şeýle bir gowy wadalar bilen gulluğa uğratdım. Ol gelenne bolsa maňa şeýle bir kemsizce sözler aýdypdy. Men gözümde tohumydarlayan görüşpeslik bardy. Ol gullukdan gelýänçe men gözümi 4 gezek operasiýa geçirmeli boldum. Ol gullukdan gelenne oň bilen duşuşyga baramda bolsa men gözüm aç geldi, aýnakylly. Oň salamdan soňky sözü şeýle bir äskermezlik bilen, şeýle bir gülküýas sygýaly, gözüňde kinämaý diýen söz boldy. Olany şeýle bir aýtdy. Men eýdime oturup gaýtdym. Olar bizim daşymyz däl, has dogry ejesi. Şoň üçin ol gelýänçe aslynda ejesi maňa habar ýollady. Men maýyp gyýdy, kör gyýdy, ogluma alyp berjek däl. Şoň üçinem arkaýyn bolaýsyn diýen ýaly sözler geldi. Onda da men ol ýigit men gowurýa. Ol men hökman alar diýip pikir etdim. Ol öýlenni. Men bolsa şodur o wan terk etdim. Men sebäp onu çynym bilen söýüpdim. Men ol ogda ýaşap biljek dälim. Ýöne ol öýlenende men oňa şeýle bir dilek etdim. Özüne de aýtdym. Allahan, sen gyýdylaň bolsun. Men çeken jebrimden 5 esse beterini gyýçagalyň çeksin diýdim. Inni eşitýän ol 3 gezek öýlenipdir. 3 gezegen maşgalasyndan hersinden 3-2 gyýlary barmyşyn. Näme diýeň? Gızgın qaharma diýen sözlüm Allah amin edipdir. Meni kemsiden eje 2 gezek gözümden operasiýa geçiripdir. Indi men özüm bagtly. Hudaýa şükür. Sebäbi başga bir oglan bu gezek söýenme dälle meni söýene bardym. Meni de Hudaýa şükür ikisany gyýdym bar. Hazapsy zat ýok ekeni. Onu da bir zady delegejär. Men gaharma aýdan sözlem gyýçagalar çekmedim. Goý her kim bagtly bolsun, dünýädäki ähli gyýçagalar. Şol sanyna 10 gyýçagalary menem gyýçagalam. Ýöne durmuşda edenim görýän ekeniň. Bu bolýan hakykat. Şoň üçinem yalan söýgü bolsa oglanlar hiç wagt ömürlük bile bolar diýen wadany bermäň. Men balym. Sağ olun.